Men Myrat Gurbanow, DWT Halk herekediniň lideriniň biri. Haramzadalaň bolup oturyşyna serediň häzir. On dördünji sentýabrda Türkmenistanda bolup geçjek miting boýunça size düşündiriş beresim gelýär. Biderek gep gürrüň etme. Bildiriş hökmünde aýdanymyzda biz esasy üç sany zady öňünde tutduk. Birinji, şu miting bütin halk miting bolmaly. Her kim öz watanyny söýýän bolsa, öz watanyna bir zat etmek niýeti bar bolsa, şu günki gün biz şuňa garşy çykmaly. Ikinji, şu miting diňe miting däl-de, iş taşlaýyş, bütin halk iş taşlaýyş bolmaly Türkmenistanda. Biz razy däl. Ondanam başga, ýol, köçeler bekläp, hemme zatlar beklemeli. Biz şuňa hökmän, şuňa garşylyk görkezmeli. Şul mitinge çykanyňyz üçin sizi on bäş sutka ýaňky basyp bilýär. Bokuňy iýme, haramzada! Biz jenaýatkärçilikli hereket, biz şoňa garşy diýip.